Beýik Britaniýanyň The Economist gazieti Türkmenistanyň Germaniýadaky banklarda 23 milliard dollar pulunyň bardygyny aýdýar. Beýik Britaniýanyň awraýly neşirlerinden The Economist gazietine Türkmenezuela ýa-da Türkmenistan halkyň köpçülikleýin ýurdu terk etmegine ajaýyp çözgüt tapdy ady bilen düýün çap edilen makalada Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizis we ýurdu terk edip daşary ýurtlardan haray gözleýän türkmenistanlylar barada gurrun edilýär. Häkimiýetler halkyň köpçülikleýin ýurdu terk etmegine garşy şeýle bir çykgynsyz çemeleşýär. Olar ýyldaşlarynyň uçura minmeklerine böwet bolýar diýip The Economist gazietiniň günorta Ýewropa boýunça analisti Maximilian Lambertsin belleýär. Apreliň ortasyny Türkmenistanyň migrasiýa gullugy ýurdun raýatlarynyň arkaýyn Türkmenistanyň çykyp bilýänlikleri barada beýanat ýaýratdy. Bu jarnama 30 ýaşyny doldurmadyk raýatlaryň daşary ýurtlara çykmagyna gadagançylyk girizilýänligi barada peýda bolan habarlaryň iň ýanyna gawat geldi diýip makalanyň awtory aýdýar. Ýöne Goloýda Azatlyk radiosunda mundan beýleki 40 ýaşyny doldurmadyk adamlaryň ýurtdan çykarylmaýanlyklary barada täze habar çap edildi. Türkmenistany göräýmäge baý ýurt bolaýmaly. Ol gaz gorlarynyň göwrümi boýunça dünýäde 4-nji ýerde durýar. We özüniň de bary ýogy 5 millionluk ilaty var diýip awtor belleýär. Makalada Türkmenistanyň Orsiýet we İran bilen edýän gaz sewdasyny Çiniň döremegi bilen ýurdun öz mawy ýanygyjyny eksport etmekde diňe Hytaýa garaşly bolup galynlygy, ýöne ondan gelýän girdejileriň de agla we böleginiň Türkmenistanyň Hytaýdan alan karzynyň öwedini doldurýanlygy agdalyp geçilýär. Şeýle de onu bergiden galan pullaryň dereksiz guruluşyklara sarp edilýänligi bellenip geçilýär. Ýöne The Economist gazietine çap edilen makalada belki de agdalylaryň hemmesinden has gyzykly bir maglumatyň üst açylýar. Ýagny onu Türkmenistanyň Germaniýanyň banklaryna 23 milliard dollarynyň bardygy, ýöne Halkara Hasaplaşyk Bankynyň maglumat bazasyna ol pullaryň iýesiniň aýan edilmeýänligi agdalyp geçilýär. Ýatdasyk Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna Türkmeni wekiliýeti 2016-njy ýylyň awgust aýyna Germaniýa sapar edipdi. Galybertede Kronika Türkmenistan neşri halkara uçur gatnawlaryny synlaýan flightradar24.com saýtyna salgylanyp, geçen aýyň dowamyny Türkmen prezidentiniň uçurunyň Germaniýa adyndan 3 gezek sapar edenligi barada maglumat berdi. The Economist Türkmenistanyň Germaniýanyň banklaryna ýatan milliardlap dollarlaryna garamazdan ýurtda ykdysady krizisiň höküm sürýänligini belleýär. Munyň netijesinde ýurtda halkara pul geçirimleri bilen bagly çäklendirmeleriň girizilýänligi, valyuta gödäwçiliginiň güýçlendirilýänligi bellenip geçilýär. Makalada Reuters habar agentliginiň Türkmenistanyna daşary ýurtly kompaniýalaryň nagyt ýetmezçiliginden kösenýänligi barada iýun aýyna taýýarlan maglumatyna salgylanyýar. Azatlyk radiosu Türkmenistanyna dowam edýän ykdysady krizis sebäpli halkyň duçar bolýan gündelik kynçylyklary barada yerli çeşmelerine salgylanyp değişli maglumatlary halka ýetirip gelýär. Beýik Britaniýanyň The Economist gazietine aýakdaş Germaniýanyň Deutsche Welle media kompaniýasy hem türkmen häkimiýetleriň daşary ýurda çykmak isleýän zähmet migrantlarynyň ýoluny petikleýänligi barada 5-nji ýylda maglumat çap etdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirigindäki köpçülikleýin media serişdileri agdalýan meseleler dogrusynda maglumat bermeýär. Ýurdun syýasy durmuşyny ýyzarlaýan halkara synçylaryň aýtmagyna görä, Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär.